Näme? Işimiz gaýtdy. Eý-waý, how-a! Altyn, barmysyňyz öýde? Bar öýde adam bar. Wiý, Altynjan. Öýde bir özüňdiňmi? Ululardan hiç kim ýokmy? Ejem-ä dürli genjemler aýtdy, beýlekilerem işde. Hä, ussahanaňyzyňam-a gapysy ýapyk, gaýgysyz bir ýerlere gitdimi? Şähere gitdi. Hä, menem magtafonymdan habar tutaýyn diýip geldim. Olam seň magtafonyňa şähere şaý aljak diýip gitdi-dä, ýaman erbet döwüldi-di, bejermek kyn diýdi. Hä, şeýlemi? Bolýa-da onda, soň habar tutaýaryn-da. Wiý, nememi, Altynjan? Ol haçan geljegini aýtmadymy? Köpräge eglenermikä? Kim, Gaýgysyz agammy? Hawa, ol haçan gelerkä? Aý, ony aýtmady, häzir dur özünden sorap geleýin. Kimiň özünden? Gaýgysyz agaň özünden. Dur ogul, dur. Wah, agam şähere gitdi diýdiňmi? Diýdim. Şaý almaga diýdiňmi? Diýdim-ow, diýdim. Näme diýdi? Baryny özüň çak. Wah. Salam Gaýgysyz. Suraý, geldiňmi? Geldiňmi diýib-ä siz maňa däl-de, men size diýmeli boldum öýdýän. Şähere gidipsiňiz, geldiňizmi sag-aman? Ýok, ýok, indi gitjek bolup durdum. Ýok, ýok, Gaýgysyz, özüňi aklajak bolmagyň geregi ýok. Bejerilmese bejerilmesin. Getir bärik şony, özüm şähere äkidip bejerdip geläýen. Ýok, ýok, Suraý, men ony bejerdim, wiý, indi bejerjek. Gel ikimiz şeýle gürleşeli. Men ony oturyp daňdana çenli bejermelem bolsa bejerip, elinjek özüm elimize gowşuraýyn. Bolýamy? Ýok-la, Gaýgysyz. Jiňden ugratsaňam bolýa. Howlukjagam däl-de welin, biz işde Täze ýyl sähralygyna taýýarlyk görýäs. Şoňa gerek bolýa-da. Gördüňmi, Suraý? Gürledigimçe bar zat bulaşdyryp barýan. Gel gowsy şu gürrüňi soňa goýaýaly-la. Ine şu mantofony elinjik gowşuramda, ana şonda arkaýynjak gürleşäýeli. Bolýamy? Bolýa gaýgysyz. Garaz, bejerip iberseň-ä iber, ibermeseňem zyýany ýok. Şonsuz oňaýmaly bor-da. Aýdymjyk diňleýäňmi? Aý ýok, entäge diňlämok. Nesip bolsa indi diňlejek. Hany onda zowlat-da, bizem diňläli. Agam, meň diňleýän aýdym saňa ýaramaz. Gowsy men muny äkidip, o aýdyma düşünýänleň ýanyna diňläýin-laý. Sen-ä aýdyma düşünýänlerden bolduň, menem düşünmeýänlerden boldum. Hawa. Nirä alyp barýaň-a? Onsoňam sen Gaýgysyz agamdan soradyňmy? Heý, Gaýgysyz agam barmy şu? Gaýgysyz agam barmy? Gaýgysyz agam bar-a, şähere gitdi-ow. Şu gün geljegem belli däl, ertir geljegem belli däl. Gelensoň ondan soraýaryn. Gelse soraşsa çygalar. Iliň zady-ow, iliň zady. Beýdip ussahana gelen zatlaryň hersini birimiz göterip ýörsek, bolmaz, how, bolmaz. Eý, jan agam, nätdiň-aý muny? Men muny köp wagt äkidemog-ow. Üç-dört sagatlyk äkidýän-ow. Onsoň, jan agam, gaýrat et, äkidäýiň-dä. Men şuny äkitsem, söýgi meseläm ugruna çözüljek ýalak bolup dur-da. Meň zatym ýalak etdiň-aý muny. Äkidýän bolsaň äkit-how, ýöne Soňuna-da özüň jogap berersiň. Soňy bolşuňam-ow, jan agam. Seret-e, soňky gün men-ä seni göremok, senem meni. Wah, jan agam, arkaýyn bol, sen meni görmeseň bolýa, men seni tanamok. Gitdim. Ýör dörtse. Ha? Ýaman bagtyň açypdyr. Baý, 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 baý-o. Sen-ä işiň usuny bitirip gelipsiň. Tans sen şuň üstünde oýnadyňmy? Aýtdym-ow, aýtdym-a! Aý, agam, sen ula äkitme diýip aýdaýmaly-la, jan agam. Näme? Şkafdan gaçdylaý. Merezden gaçdy. Indi şony dagdan gaçanam bolsa, gaýgysyz agaň öňünde özüň jogap berersiň. Meň-ä ýaňky diýenim, seň äkideniňem bilemok, getireniňem. Aýtjak. Gaýgysyz agam bir gelsin, aýtjak. Ana, indi hemme zat ýerbe-ýer bolaýdy. Durdy jigim, gel bärik. Akyllydyr, aýtmazlar, aýtmarsyň gel jigim. Näme? Gitme, näme ýigitler? Jigim jan, bilgiçden edilen zat ýok-la. Özümizem şu wagt gynanyp otyrys şu şeýle bolanyna. Ertirjik döwülmedik ýaly edýäs jigim jan. Ýöne aýtmasaň bolýar. Gowy zat alyp berjek. Aýtmasaň bolýar. Näme alyp berjek? Näme diýseň alyp beräýerin jigim jan. Ýöne aýtmaly. Bolýar ýöne, aýtmaý. Namam oraýda. Ana gaýgysyz agamam aýtmak diýen zatlaryny aýtmady maňa söýüşýän gyzyna. Näme? Kime? Kimiň söýüşýän gyzyna? Waý, gaýgysyz agamyň bolsa, kimiň bolsun? Şu magtafonam şoň söýüşýän gyzynyňky-da. Şu gün magtafony sorabam geldi. Gaýgysyz agam düzelenem bolsa magtafony bermän goýberdi. Köpräk öýe getirjek bolup. Altynjan, gyzym, nirde sen? Altynjan jigim, bara görýin, ejeňiň özi gelmänkä. Men saňa gaty gowy zat alyp berjek diýdim-ä, jan jigim, aýtmasaň bolýar, jan jigim, bar. Aldanagyn, öňki aldanyňam bardyr. Wah, jigim jan, arkaýyn bol, aldamaryn. Alyp berjek diýdim-ä. Çynmy Karan? Çyndyr. Dyrnak ýaly çaga beýle zatlary oýlap tapyp bilmez-ä. Çyndyr o. Indi muny näderis? Nätseň şeýt. Şähere git-de, şul ýalaň täjigini alyp gel. Indi näme oturdyň, ýöre-de çaldyran! Suraý, salam goňşy. Sizem şäherde görmek bar ekeni. Öýde jan jigim gowmy görmändirinem. Oba barýadyňmy? Hawa oba barýan. Ulagymyzam bar gelin. Wiý ana biziň ulagymyz bile gidäýeli. Şuna tüýs boldy. Emele Suraý, şähere gezelenje geldiňizmi? Ýok, men bärde işleýän. Hä, şeýlemi? Tüweleme Dötde jan senem-ä söwdany uly bilipsiň. Näme aldyň? Magnitofon aldym. Tüweleme, gutly bolsun. Gowy magnitofona meňzeýär. Hawa, sag bol. Wiý, Dötde, nä birden badyň gaçyberdi-le? Aý, Suraý, badyň gaçar-da. Nätanyş gyzyň ýanynda Dötde diýip otyrsyň. Dörtguljan, men-ä jigim ýaljak göremsem aýdaýýan. Wiý, ýogsa-da, tanyşdyrmandyrynam. Doganoglan jigilerimden. Güller. Näme bu gün hemmäňiz şähere äýtseňizle? Häli agaňam-a gördüm. Kimi? Haýsy agamy? Gaýgysyzmy? Oba Gaýgysyzy. Nä birden ýüzüň-gözüň üýtgedi-le? Biziň düşen awtobusymyza münüp gitdi. Oba gaýdyp barýan bolmaly. Ýetişmändirin-ow onda. Wiý, nämä ýetişmänsiň? Eýgilikmi bir özi? Aý, eýgilik näme işlesin? Şu zatlaryň bary şo sebäpli-le. Näme sebäpli? Kim sebäpli? Gaýgysyz sebäpli, agam sebäpli. Şeýdip amanat mantafony gujaklap ýörmäň. O nähili amanatmyşyn-gaý? Ýaňy özüň diýmediňmi? Täze aldym diýip, özüm alndym diýip. Men-ä hiç zada düşünýän däldirin. Aý, düşünip düşünmez ýaly zat ýok-laý. Aýtmalam däl welin, senem ýat adam däl. Öň-soň ony men aýtmasamam eşidersiň ony. Ähä, Dörtguljan, tapa şeýdip gyzykly gürrüň. Seret gyz, ýöne menden eşiden dälsiň. Waý-eý, bolýa-la, aýdybersene, hiç kime aýtman. Neme Suraý, gaýgysyz öýerjek bolýas. Söýüşýän, halaşýan gyzam bar eken. Kimkä gyzy? Biz tanaýasmy? Dogrusyny aýtsam-a, entek özümem tanamok. Şu gün irden Altynjandan eşitdim. Öz obamyzdan. Ojagaz gyz eýýäm agama mantofonyny bejerdip ýörmüş. Onsoň? Agamam mantofony bejerse-de, entek taýar däl diýen bolup öýe gatnadyp ýörmüş. Bu gyz öýe gelende, seň mantofonyňa şaý almaga şähere gitjek diýenmiş. Mantofonym öýdejik dur. Abatja zat bolansoň, men ony bir üýşmelege äkidäýmermiň? Amanat zady köpçülik ýere äkitmäýinem diýdim-laý. Şo Töre agam-da, Äkit, äkit, oglanyň ýanyna ýüzlüje borsuň diýip, halys günüme goýmady. Onsoň senem äkidäýdiňmi iliň zadyny? Äkitdim. Onsoň? Kül-uşak edibem yzyna getirdim. Ine, indem egin-eşik alaýyn diýip, ýygnanja puluma mantofon alyp barýan. Şeý diýsene. Suraý. How. Sen bir nätanyş oglana soraýa. Kimkä gyz-a? Bilmedim. Öz-ä seni gaty gowy tanaýan oglana meňzeýä. Aý onda geläýdi. Bolýa. Salam. Salam. Wiý, Gaýgysyz, senmi? Sag-aman işläp ýörsüň. Şükür. Hä, magnitofonymy getirensiň-ow. Azara galman jigiňden ugradaý diýdim-ä men saňa. Aý ýok-la. Täze mantfor getirdim. Täze ýyl sowgady höküminde kabul et. Täze magnitofon? Seň mantfolyň bir şaý tapdyramok. Onam bejerip, elinjik gowşurar. Bolýamy? Senem azara goýaýdym öýdýän. Ýok şaý dagy gözläp. Aý ýok şaý diýip, şaýy tapdyrmaýan ýer-ä ýokdur. Aý aslynda bar zat bolsa tapylar-la welin, ýok zady gözlemegem kyndyr. Surat, sen bir zat-a diýjek bolýaň. Düşünmedim-le. Ony men saňa däl-de, sen maňa düşündirmeli bolaýmy? Ho bir mahal öýüňize özüm barsamam bermän, Abat zada şaý aljak diýip gideniňi eşidenimi aýtjak bolýan. Baranyňam hiç diýseň. Bir bendäň gyzyny halaşýan gyzym diýip, ile salyp ýörmäge kim hukuk berdi saňa? Baý-bo! O zatlary nirden tapyp ýörsüň-aý, Suraý? Ony maňa aýdanam üýtgeşik adam däl, öz jan ýaljak jigiň ikigözüme dikanlapjyk aýdyp berdi. Haý, geçijik diýse. Wiý, siz oňa öýde geçem diýýäňizmi? Geçilim edip ýörse, geçi diýersiň-dä, Suraý. Geň galaýmaly. Dötde diýip, dolagyny tutmamyz öýkelän bolmasa näme diýsene. Öýlerinde geçi diýlip ýörkä. Bu gepler nire, dötde nire, Suraý? Düşünmedim-le. Maňa şu gürrüňleň hemmesini otur nokady bilen aýdan şo-da. Dötde aýtdym şu zatlary. Altyndan eşdeňokmy sen ony? Wiý, Altyn aýtmalymy näme o zatlary? O çagajyk utanandyr-da beýle zatlary aýtmaga. Men-ä özümiň halaşyp ýörenimi, basymam toýumyň bolýanyny Dötde handan eşitdim. Haçan eşitdiň? Waý, daş etsin. Hol gün şäherden gelýärkä aýdyp berdi. Görgüli ullakan magnitofonyň aşagynda has-has edip gelýän eken. Seň adyňa alkyş barynam okabildi. Hernä ol halaşýanym diýip toslap tapan gyzyň mendigini bilenok eken. Ýogsa jigimiň ýanynda tas masgara bolýardym. Haý, dötdäň bar bola. Bu zatlar mundan gelip çykdy-ow. Wiý, daş edewürsin. Sen menden ötünç sorama derek heşelle kakýaňmy? Wah, Suraý, edil şu wagt, indi-ä şu ýerden seň öýkäňi ýazman, hiç ýerigem gitmen. Bu garamaňlaýa halys däliredi öýdýän. Däliredim men, däliredim. Oňa-da sen sebäp. Indi meni diňle. Haýyşt edýän, sözümi bölmän diňle. Sag bol, eliň gözüň dert görmesin. Nyrhy näçe bolsa aýdarsyň. Öýe baramsoň jigilemden ugradaýar. Suraý, eger ýüregiňde maňa orun tapyp bilerin öýtseň, iş hakyma derek söýgimiň jogabyny beräý. Beh, iller saňa arzançyl ussa diýýärler welin, edil beýle-ä däl eken. Illeri diňleseň, men barada başga zatlaram diýýändir. Näme? Meň eden işimiň hakyna biraz garaşmamam bardyr. Bolýa. Men gideýin, çagajyklar garaşýandyr. Meň iş hakym näme? Jogabyny aýtmadyň-a. Hany ýaňy iş hakyma garaşýan diýmediňmi näme? Diýdim. Onda gaýrat ediň, ussa aga. Siz maňa-da biraz garaşaýyň-da. Garaşaryn. Garaşaryn.